Käbir aýallar aýdy, "Näme maňa ynanmaýaňyzmy? Ýene bir zat" diýip öz hojaýynlaryna näme etdi-de hojaýyn aýdy, mysal üçin "Näme meň jaňam açmadyň ýa-da näme näme etmediň" diýip ýa baran ýerinde "Näme maňa geldim ýa gitdim" diýip ýazan ok diýse "Näme maňa ynanmaýaňmy? Ýene bir zat" diýip aýtdy-da. Gözüňizi açyn ey aýallar, hemme kime değişdi. Biz Müslüman erkekler, bizlere Peygamberimiz aýdan, aýalyny gawanmadyk, aýalyny sorap ya da aýalyndan habar tutturmadyk erkek deýusdur diýen. Deýusam dozokda diýen. Bizler deýusda aýallarymyza jaň etdi, sor et. Soňam şu zatlarda biz gıygıranda ya aýallarym mysal üçin "Näme üçin meň jaňym açmadyň" diýip ýatyp galan bolup bilersiň ya. Ýene bir zat senem aýal maşgala çağalaryň wa bile düşünýär. Yönesiler ärin kellesinde hiç şüphe koymalı değil. Misal için şu an çağlar işe de oturuyor, çağlar yatıracak ol oturuyor. Ve şonluktan can edecek. Ya da canınız açıp bilmesem yatıp kalsam ben ya da deyip bir havardar edip koysam adamınız kaharlanmaz. Durmuşta bağıtlı olacak olsanız hem işe ayal maşkala birazcık pes olup erine anlayış göstermeli. Biz ayalları kavanmasa Allah bizden razı eder. Biz tabii ki kavanır.